Bu görýänliň çyn. Bu görýänliň çyn. Assalamu alaykum mehriban ýyldaşlar, eziz watandaşlar. Bu görýänliň çyn atly gepleşigimiziň birinji sanyna başlaýar. Gepleşigiň esasy maksady gulakdan gulaga ýaýraýan ençeme mysmyslar baradaky dogry jogaplary size ýetirmek. Şular ýaly aýdymsaz sunugatyny hasam ösdürmekde, dünýä ýaýmakda bize giň mümkinçilikler öredip berýänler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyza çäksiz minnetdarlyk bildirýär. Bu görýänliň çyn başladyk. Gepleşigimiziň birinji sanyny ençeme hit aýdymdan görýän ýeri, ýagny Baka Media Show'da ýazgylýar. Bu görýänliň çyn. Bu görýänliň çyn. İlki bilen Baka Media Show toporunyň agzalary bilen tanşaly ine bärde Arslan Dizet bul kapitan komanda. Bärde de naýbaşy agzalary we Meýlis Halbaýew, biziň söýgüli aýdymçymyz Serdar aga we Begli Twist. Ofisiňizden täze remont edipsiňiz tügeleme. Gutly bolsun Serdar agaň göni gatnaşmagyna. Ofiste birinji gedek ýalyk etmegem meň maňlaýyma düşdi. O kelimjam. Biziň täze ofisimiz remont edilenden soň ilkin sapar fen ýazgy edýän. Ine sizden remont eden ýok diýdi, Serdar aga remont edip berdi, daşy telewizor sowgat etdi. Ine Baka Media Show'un naýbaşy agzalary diýende ýene bir agzamyz bar, Dowik. Ol gelip bilmedi ýöne. Dowik sana biziň naýbaşy agzamyzdyr. Häzir laýyk men birinji toragman Baka Media Show nädip döredi şoň taryhy barada bir opşy durup geçäýänler, ondan soň içinde de Dowik barada da aýtyp berer. Nädip döredi, nädip başlady, başdan başlanýarda şeýle ul toporduňyzmy? Baka Media Show 2014-nji ýylyň gyşynda dörediňi o barada Serdar aga has giňişden gurrunmere. Baka Media Show ideýasy dörende biz hemmemiz Agdabirlikde Bagyr toý mekanyny işleýärik. Oşa taýda şu Baka Media Show döretmek barada, topor bolmak barada ideýamy dörede Serdar aga. Athleisimiz guramatçylykla biziň aýdymsazdan gatydaşlyk bolýan birden içine girip gidildi da. Ine şunu kafadan bilýänem däl. Baka Media Show'un dörediliş maksady aslında guramatçylyk. Konsertler, şowlar, şunu ýaly gepleşikler döretmek maksady bilen döredildi. Ana täzelik. Aýdymsaz ýokdy onuň içinde. Ondan nädip gelip çykdy aýdymsaza geçmek? Bu toporun içinde aýdymsaza ýakynrak biri bolsa geçip gidýär. Başga da toporumyzda näçe tan agza we men bilişme ora 3 tan studiýaňyz we agzaňyzam kän bolmaly. Şolary barada da aýdyp berdiň. Owa, Baka Media Show toporunyň ene täze ofis binasynda ähli studiýalarymyzy bir ýere jemledik. Biz 3 tan studiýa hareket edýär şu wagt. Bir studiýany Dowik ýöredýär, Dewranjan. Bir studiýany Meýlisjan ýöredýär. Ene 3-nji täze studiýamyzy Dewran Orazow, Umit Amanow, olaryň bilýänsiň ufak fazanlar. Olaryň 3-nji studiýa bolup hareket edýär. Onuň Baka Media Show'un agzasyny bir görýän olanyň däl. Baka Media Show'un has köp agzasy, 20 agzasy bar aslında. Ýöne olar ýa Serdar agaň aýdýaşy guramatçylyk toporuny degişli. Bular aýdymsaz toporuny degişli oglanlar. Bize görýänmiz köpçülik. Şu görýän oglanlaryň içinde mysal üçin Fintext ýa-da Meýlis aranjirovka diýe şunuň edýän işleri, aýratynlyklary. Ene tekstde kim jogap berýär? Aranjirovka, goly soýmana, sesiýa etmeni kim jogap berýär? Ene şu taýdan diýsem o sorag berdim. Şunu aýtmadyk bolsa men aýdardym. Ene biziň goýan köp videolarymyzda, aýdymlaryňyzda, tesirde, kommentarlarda şu sorag köp berilýär. Aýdymy, sen ýazdyňmy, tekstini sen ýazdyňmy, ýa sadyny plan etdimi? Ene men şu soraga aýdym jogap berin we şu soraglar berýänlere dürüst jogap bolar diýip pikir edýän. Indi mehman dostlar, Baka Media Show markasy bilen, Baka Media Show labeli bilen döreýän ähli aýdymlary Baka Media Show toporunyň ähli agzalary bile edýär. Bizde sen tekstini ýazýan, sen sadyny ýazýan diýen zat ýok. Ine bir aýdym döredilenle edil gözüňize getirin jaýfarny ýaly. Her kim bir kerbizini oýýar, bir fundamentini oýýar. Onuň men hady giňişden gurrun berip bilerdim, men bir aýdym döredilenle ilki ideýa döreýär. Ya da bir bize täsir edýän wakalar bolýar, täsir edýän gurrunlar, adamlar bolýar. Ine şonu her kimin durmuşynda bada töwreginde. Şu studiýa getirýär hemmemi. Her kim bir özüniň pikirini aýdýar. O şu pikir o umum pikirden
bir aydım dörüye. Kino ýaly senaryo döreýär-de. Şunu Onu kimin pikiri haf itirak bolsa, şonu alýarsa, şonu işlep başlaýar. Onun gözüňe ötüne Serdaraga dogry aýtdy. Bir kino ýaly gözüňe getirip başlaýar, senaryo düzülip başlaýar. Men edil bu jawaplardan habarym var, nädip ýa-da. Bazen özüňe içinden julatdyň, käbirdatlaryň içinde. Indi şo proses, aýdym dörüş prosesinde, mysal üçin tenki menki ýok. Yine bir sapar gaýtalap aýdýan. Bakka meje şo markaly aýdymlaryň hemmesi bize degişli. Maňa ýa saňa däl. Diýä teksti menki ýa saňa däl. Hemmemiziň ihlasymyz, rahmetimiz başyny toparlaýyn edilýän işte. Bir Toparlaýyn adam edilýän edip etmedi qiyinrak bolýan iş bolýar. Söýünşen ýykylmaz diýe biz ählimiz agdy bir-birimizi gollaýar, bir-birimizi tamamlaýar. Indi ikinji soragy mail barada bir zat eşitdim-de. Nämeşdim? Saňa kiçiken uwamanaly aýdymçy diýen ekenler. Şol näme? Manysy näme? Näme düşünýärler? Uwamany aslında instrumento Yamaha. Yamaha. Eger mukabil diyalog ýa-da näme? Onu bir de ne şo wagtlary täzerak gelip başlatdy owa. Onu menin bir toýdana orşa ýazylym hadip. Uwamana diýip okaýdym da şondan gitdi uwamanaly aýdymçy. Aslında Yamaha ol. Yamaha barsaň uwamanaly aýdymçy diýerlermi ýani men Falbaýew. O dur. Ýatdan çykysdylar, on jiýanlar garra pensiýada oturur. Pensiyada turunlar. Ýöne şo sözüň anekdot etdirler. Düşündüm. Indi bu berjek sorum umumy sorum. Daşary ýurt aýdymçylaryny, rapperlaryny dinleýän, ama kumirlaryňyz kim? Diňe rapperler aýdymçylarym dinleýär. Näme üçin? Serdar kimi dinleýän? Kim sen kumirim? Men kumirim kan hit bolan aýdymdan köpden bir ýyl dinleýän bilýän. Ýüreğime ýakyn bolan aýdym operada dinläp bolýar. Aslan oýany dinleýänim, halk aýdymlar köp dinleýän. Şo Türkmen dile ýakynrak aýdymlar bolýar, şonda Serdaraga teň teýmaň diýerler-de. Mysal üçin Halipa Nur Muhammed Meredov kan dinleýän. Hacı Yazman Meredov kan dinleýän. Onu Arsi dinleýän. Arsi dalam. Sen kimi dinleýän? Kim sen kumirim? Endi daşary aýdymçylardan kiçikäme İbrahim Tatlıses köp dinledim. Ýöne onu halk aýdymlara geçsek orada gelýär köp dinledim. Olam hacıň aýdymlaryny aýdýarlar diýämi? Sahaja bar saatdan ötken maqsumly garly. Ne artlan sen? Bu soraga men jogap bermeli bolsam, mysal üçin, bizim daşary rapperlerinden men hormat koyup dinleýänim, kumir hasap edýänim, mine rus dilindäki rapperlerde basta. Ben üçin normal bar hemişe. Türk dilindäki rapperlerde Sagopa Kajner. Şonu dinleýän. Onuň türkmen aýdymlaryndan men Arsin dinleýän. Dawul. Arsin dinleýän. Men Skriptonit bilen Basta. Bursatdan peýdalanyp Arsyma köp salam berýär. Arsi salam. Toparmazdan salam. Gelmeli ýöne. Türkmenlerden kim dinleýän? Ben aýdymçy Arsi bilen dize. Sen hem Arsi. Arsi ýene bir gedek salam. Salam. Olawa diýenler Arsin. Sen çıra, men çıra aýdymy, sen aýdýanmy ýa-da saýyk däli? Men aýdýan. Saýyk dälim. Düşündüm. Indi şo taýda sen çıra däl, men çıra diýýäm aýdymady. Birinjisi çykany sen çıra, men çıra çykdy. Soňra birazjyk wagtdan soň sen çıra däl, men çıra çykdy. Düşündüm. Ýöne şo döwürlerde sen bütün şäher ýüzüm görüp gelýär, oňaýyň diýädiň. Bu adam bütün şäher däl, bütün Türkmenistan ýene ýaly görüp otur. Indi bara indi gördüler de indi oňaýyň diýemok, ýöne bütün şäher ýüzüm görüp gelýär diýen. Men bu komedi şowda da indi. Bu Ýüzümiz açdyk. Ne, Ferhat, şol ben bula bellek geçen. Begli, twist şoňa twist. Bular men özüm ýa tonjong diýip başda bilýän, çyk faklan arkaragynda ýa-da görünmäli. Ýöne köp belli bolan meşhur olan aýdymlary şol olan aýdýar. Oşun bilýänler, bilmeýänler ene twist şu. Şu adam bir hil dolu açılı bilmeyen yani. Maňa neudobno işe şondan, men ýa şeýdi oturjak bilemok şeýdi. Otur ver o, ben nägil oturdum ben, otur. Ya şeyden kalır yani. Ekten çağsar. Sen tonjongmy? Tonjong? Sen öň sahna çykan wagtyň, klipe çykan wagtyň ýüzüň görkezän wagtyň kim sebäp boldy?
Ben aýdýan utanjaň, çekinjeňdik hemişe bir sahnan arkasynda bolanmy kem görem zatdy. Bir kili öňe gidibermäne öýüň bir kili mahabat reklam etmän bir kili hem ýaşymyza moly gowramy da model. Onuň iki adım sebäp bolasynda. Iň esas sebäp bolana Arsim sebäp boldy. Birinji gerek kliba ýör diýip kliba düşürdi. O da her şey para diýip türkçe aýdym bardy. O hähini ýetirenem Serdar aga. Birinci gedegen çayda aydylýan, ýalňysmasam. Çayda kliba düşürdi. Şotayda sebäp edildi. Şahsot Batyrov düşürdi. Şahsotçan salam ustatsan. Ve şondan soň bir hil dowam etdi. Şondan öň Süleyman Espitram meniň gaty gördi. Kliba düşürdi. Bilelikdeni Amalia, Selvi, Süleyman we dördümiziň täze aýdymymyz bardy. Şonda şon klibine düşmäne gelliydim elem bir klip düşämek dedim. Klip dizetli çykdy şonu. MP3 dizetli çykdy ýadyňa. Şo aýdymy, şo klibi bir mümkin bolsa täze YouTube'dan gözläp görüň, men ýokdym klipde. Ana şonu Süleymanyň bir agurlaşmagy etdik. DZ S to the B. Selvi. Tevil gelli. Amalia. Tevil gelli. İzleyenlerim Arsi bir kiletti de Vardy. o Arsi bet. Dowam edýär bul umumy sorag hemmende. Men maşina var ýa-ham köplünç siziň aýdymlaryňyzy dinleýän. Siz kimiň aýdymlaryny dinleýän? Maşina var ýa-ham. Ýa, maşina. Ular saat dinleýär o bileme o ýyl. Şular saat dinleýär. Minus dinleýär. Benim diňe köplenç tadyň diýär. Bu başga mesele aslında var ha. Aydımlarım dinleýär. Ýöne siz maşina menen özemmişe saat durýar. Ben aydymam dinleýän arasynda. Ine biz näýden bolsa aydym saat döredýän topora degişildi. Onuň elmidama ýolda, ýerde, nirde gezsek, nirde otursak, näme işleýän bolsak kellediň aydym saat bilen aýlanyp durýar. Şonu men öz enligim hemişe bir gözüňe tutýan bir kısa saatim bar, şonu dinläp gezmeli bolýan. Sebäbi bir saat döredilip başlandan oturýança oň heňi köp gedek üýtgeýär. Mysal üçin keyfin nastroýenam gowy bolanyny dinläňde başgaça pikir gelýär, ilham gelýär. Keyfin bolmanyny ýa-da bir oglanlar bilen gülüşip degişip bir energiýa alanda başgaça gelýär. Şoň üçin men maşinamda elmidama diňe saat minus bolýar. Ben aýdymam dinleýän, arsyn dinleýän. Men sen kim dinleýän? Sorag Arsi şu wagtda çeni näçe gedek agdaly? Komentar diýdim. Saat etdi. Täbi neme? Arsi şeýle bir energiýşni oglan bir kili. Atdaşyň bolan üçin. Atdaşym bolan üçin. Diýene käme mara bir siýen artsan bol gidip barýar. Bir kili aura fi gowy pozitiv energiýasy bar. Köp wagtda gowy tarapdan täsir edip bilýär. O ýanynda bolda pozitiv berýär şol olan hakyky ýöne. Nemeden? Onu tanıyanlar bilýär. Tanıyanlar bilýär. Raky ýanynda bolda pozitiv berýär. Çenlenam ýogda men şolardan ýaşymam bolup bolýyn. Senem ýylgar. Menem ýylgardy hakyky. Düşündüm şoýda adyň artdan ýeňde men bir zady bilýän. Seni köp kişi artlanyp tanıýar ýöne men hakykatyň nurlulygyny bilýän. Ana. Batbardy. Men bir goýulatdy. Benim bilen hoktum böyle. Nurullah hakyka. Sen nerden bildiň? O manyly aýdymçyny aýdyn, şo maglumat alan ýerimden bildim. Gat taýarlanyp gelipdir bu. Ine şol mysal üçin Nurullah. Dokument boýunça resmi namy boýunça Nurullah. Gowada bolu. Gowada ýöne hemme kişi artdan ip tanansam, artdan ip tutýar. Ine Nurullah diýsen men diňe klasslaşan tanar. Arada bolupdy da şonu ýaly. O Nurullah diýär, ýok, onu ýaly. Ýok, ine maşenlik bir kady bar diýen. Ýok, mähman bolsa adam aslında Nurullah. Pasport boýunça bar firma açdy, paş etdi. Ýöne köp durmuşyň dowamyny arslan diýip tutýarlar adam arslan. Men kursdaşymdan öwrendim. Bolup biler. Sen taýarlanyp gelipsiň ýa-da, sag ol. Şu berjek soralarny gorkup başladym men. Açan içinden togat çykýan jan gordany. Göreýin. Togat ba. Kofe? Ay boldy normal. Der artana kofe köp içýär. Ýene çalon. Ay boldy. Tükölüm. Balkon filmi. Tükölüm fularından gapagy sowatdyl çykýar bul reklama däl ýöne aýdýanlar hiç il reklama däl. Goýa ýaşdyň.
Kofe. Hiç kim reklamada diye düşünmem onu. Oh. Yoksa ne? Çakfı lezzet fut karakanasının frutlu önüm diyorum bolýar mı reklama gir reklama der. Yo şonu şeydi şun kapağından soğuk çıkıyor da tipi aytmalar şunu. Yok iPhone çıkıyor S24 çıkıyor diye. iPhone çıkıyor S24 30 klik televizör çıkıyor diye onu aytmalı reklama o ya. Yaman kan mi telefonum çıkıyor diye aytma onu. Çıkan soğuklar alıp ödelimle gowşuryan diýip aytmaýyn. Onu Yok görýärler. reklama giriyor. Tükölüm bu çayları in gow çaylaryň birdi bize hakykat aýdyp oturmak gerek gel. Sebäbi bu çaylar özüniň ýokarkyly aýratyn tagamly tanalyp halkyň aňyna girdi. Önümçilge täze goşulan frutlu çaylar we usul suwlarynyň gapaklaryna sowatlar ýerleşdirilen. In gadyklylarym gapaklan hiç boş däl. Tüköl çay lezzete baý. Çünki biz çäkli lezzet hojalyk jemgyýet. Mende şeýle bir gyzyk soraw bar. Arsy gidwot ýüraýdym da başdanam badym ya, golsyn soňoýdymy? Arsı başlanan bady. Ýöne arsyn bu nemesi var, meselesi var. Aýdym taýar bolansoň, şoňa ses ýazysyny etdirmek gaty problem. Tutmak kynmy. Tutmak kyn. Häzir var ýani ertir ýa-da büýrün ýa-da gelýär, keýpim ýok ýa-da. Gara şolaýdynda bolan waka başynda arsy bady. Ýöne goýdoňda geçen bir hepde 10 gün, 2 hepde sesini ýazyp bilen zok arsy. Men gaharym geldi. Ýazmasyn dowuk ikimiz çykarýar şolaýdymy diýdim. Ýazyp otyň kalym geldi-de. Onun ýene arsy boldy. Netibe güýçli. Netibe güýçli. Maňlaý güýçli. Ana jedelli bir soragyň jogaby şu. Aslında bady ýöne bir tasaýyr ýadyp gelen okdy. Halkyň içinde mys ýaýratda şol ýokdy soňňa. Ya başdanam balay proýekde bar o. Başdanam bar. Gel ýa, mony toý bolýa, ýene bolýa başa gaýda arsym da. In gow gorýan sözüm dost men şu ýaman ýa-da. Ine in gow gorýan sözüm. Ay o böküşü bilen toýda. Ya da bady ýaly bu. Şu bir begli ak keýnine galan gara geýnen. O. Näme üçin gara geýen? Saňa soraw. Näme üçin gara geýen? Nu, görýän garaşyk bar, erkime bir hili gelişigi bar. Ya horgor kodýalaýmyn. Onun meşgule horgor kodýadyk geýär. Goň noşlaýaly. Normal. Bugün tek fırın açılyan onu ödyan. Ben sizden korkup başlayayım. Ya doğru. Alan mutrenk halak geýär ýöne bul horgor kodýadyk geýär. Ben näfemizmi? Ya temiz diýem da. Suňunda ýok sen. Suňunda ýok. Doğru. Suat köp aýdymlaňyzy aýralyk temada ýazýaňyzda. Men pikirimçe şu aýralyk temada aýdym ýazmak üçin şu aýralyk duýguny duýan bolmaly we şonu aýdyma geçirýän bolmaly. Bu men pikirim. Şo barada. Ine helim gepleşiň başyna aýdyp geçdik. Ine her ýerden aýratyn töwregündäki wakalar bolýar. Ya da bir ýerden eşiten hikaýalar bolýar, biriniň sözü bolýar. Ilham şoňa görä gelýär. Mümkinlerde galýa mysal üçin bir wakaçyk bir jagap söz jagap. Indi bir söz bar. Yanmadykdan şahir bolmaz diýen şey diýjek bolýar. Şol hasratly aýralyk aýdymlary özüňiz ýaşap, duýup ýazýaňyzmy? Ya da bir ýerden gelýärmi diýen. Ene men ýene bir tapar gaýtalaýyn. Ene bir waka mysal üçin bir dostumyzyň, tanışymyzyň töwreginde bir söýgü meselesinde, gapma garşylyk meselesinde bir bolly bir waka. Şu ideýany alyp getirip goýýar, şu stola goýuşymy diýär. Onuň Şu ideýa ýani. Şu ideýany. Reklama däller. Onuň näme bolýar? Onuň her ýerimiz şu hekaýany sozup başlaýar özümizçe. Kinosyny döredip başlaýar, ssenariýasyny şeýle bolan. Han bir gorrun çykanda remix edip başlaýar diýär. Diýilýär Remix edip. Şu hekaýany remix baylaşdyrylýar da. Onuň şeýle bir kino emele gelýär bilýän, hakykatdan hem ýaşalan ýaly. Sebäbi şu çorbaň içine boda duwlat ýa balgar burçuna ben kartoşkasyna garap emele gelýär. Onuň şu hekaýa bir hil aýdym dinlendi de, "Bäh, özüri ýaşadym ha" diýip pikir edýär. Aslında biziň ýazýan aýdymlamy öz durmuşymyzda hekaýede. Biziň durmuşymyz parahat ýurtda ýaşaýar, şadýan, bolelylik tuweleme. Hasrat bol bir kinolarda aqyaly, kinolar tossama bolýar, kinolarda kinoda çynlana. Bir tossama. Bu hasratlarym toslama.
bizim durmuşumuzda yok, ýöne töwregimizdäki zatlardan, töwregimizdäki wakalardan ilham alýarys. Diýmek aýralyk duýgusyny özüň ýaşamak wakalardan alýan. Wakalardan alýas. Alýan, däle alýas. Biz Alýanlar. Remix edýär, gepim geldi. Ene soraga men ýene bir soraga başlasam gelýär. Köpjeler senden döreýär diýerler, ýöne men bilýän gaty köpjeler Serdar-agadan döreýär. Mysal üçin net şu jaga diýeri, ne oýun edýändir, ne edýänmi? Iň wagty amalyan köýmek mi aýdymyň sen saftyr bolmaly. Sözüni paşçy ýadan. Ayni edil bey diýmeli. Gatnaşdym ýazylanlar köp aýdymlaň o. Ýöne ýene biz diýetde toparmaz üýüşüp tugalamy. Her kim bir söz zaýaklaya bir köplenç gaýtalaýan sözümi diýen net tuşaga berdi. Bir döwür bir hilkä dilimi de iýilýär şoňlar. Şeýdip başlan olaýdym. Her kim onu bir söz oklady aýdym bol diýede. Bir waka diýen şo sözde de bagal. Şo köp kişi ýeňel aýdym zat diýe şo ýa-ni ýeňel aýdym diýilýän aýdymlary diňläp görsen bir waka emele gelýär ýa-ni şo. Näil aýdym diýin. Töýg aýdym däl, hasrat aýdym däl ýöne şo ýa-ni şadyan aýdymlaryny bu istere diýen şadyan aýdymlarda da bir waka badyr. O sözlerini diňläp görsen. Ýöne şular sen özüňiz gizläp saklaýanmy ýa artlan bilgeçliğin gizleýärmi? Bilgeçliğini diýenler ýok men. Ya beýle däldirler. Aslında teredim şu Taxma arkatynda galmany özüm taýlaýandan düşdüňmi? Taxma utanjam meni ýaly. Ne ýanky diýer aýdym näme aýdym uçuşgundan başlaýar. Ýanky näet düşüjaga beri Serdaran korona sözi. Aýdym gönü şondan başlady. Näet düşüjaga beri ýa-da oýun edýänler öýdýänmi? Umma şonu ýaly köp aýdymlar ne dogrusy ne Serdaran gidýärler bilen döreýär ýöne. Menin aýdymyk bonky menki diýip. Öl adyna öpse boldy. Taxma alýan. Ýöne şunýalyk wagt bolup gördümi? Birine niýetlep bir aýdym çykardyňyz, onuň şoňa bermediňiz de özüňiz aýtdyňyz. Meýli bilýär, ikisini bilýär. Ikisini bilýär. Ay doğru bilýär, oňan zatlarym. Aýtjak ýa aýdymy? Ýok, ol neme? Bu döröçülük prosesi da. Şu mesele näle atlasam bilemem. Ne bu döröçülük prosesi. Bizde mesela şu aýdym näle bolýar? Sana aýdym ýazmaly diýil, Kerim Bagşym sana aýdym ýazmaly. Ýöne bir aýdym dolu taýýar bolýança, şu aýdym barlygy bardy, sana da aýdamy, sana gorkodamagam. Ýöne sana netlep ýazylyp başlady. Onuň ýazyp oturýarsyň bir hil özüňe de gelýän ýalymy, onu bir-birine seretişýärsiň. Ay özüň aýdaýjakmy? Ay göreli zat. Çok öwürlük gidýär. On ýaly wakalarymyz bar, ýöne kime näýdi? Ýöne şol aýdymsa närde aýdylan? Okmay, akab geçen bolsa şol aýdymsa da berliýär ýöne. Käwagt bolýar da. Aýdymym näýil Kerim? Bir adam üstüne eşik biçilýär, edil şonu ýalla. Mesela Kerimiň kesene görä, Kerimiň alyp bilýän tonuny görä, ýerine görä ýadylýar dogry mi? Mesela taň aýdym ýadylýar bolsa. Başlanýar da ideýa haq bir gili özüme wagt gelýän ýalla diýen ýerler bolýar da, özüne urip goýýar ýa, biçimli boldy. Onu başkası aýdym ýadylýar da düşdüňmi? Edil aýdymçyň adyna aýdyň diýjekkäl kime niýetlenen ýöne şol aýdymlaň adyna aýdaýyn da haýta aýdymlar. Bam gaýtdy. Yok, ona maýtjak. Ýöne şol aýdymçylar şoň şeýle bolany bilýärmi özleri? Şoňa netlep ýazyp öz aýdanmadymy? Ýok, bilenok. Onu bilenok, ýöne ol aýdym çada bir aýdym berýärse, ýöne häzir Serdaran aýdýarlar, her aýdym edil köýnök ýaly eşik ýaly bolýar. Şo aýdym şu üstüne görä tikilmese, bolanok. Sebäbi aýdymyň barşy başda şoňa görä da soň bir hil ýeňil bolup gidýär. Ilgitke ýa-da ona görä bolanok. Razmerit. Ýok, on ýaly wakalarymyz bar aslında. Netde gözüňi tutup başlap soň öz aýdymlarymyz bar ýok däl, onu hallap bolanok. Ýani şol aýdymçy diýen günüňden 2 gün soňra alýan ýerler bolýar da, öz aýdymny düşdüň, birinji bulup bitýärdi. Ya bunu garap ýüşüp goýup derew oň aýdym ýazyp berilýär. Ýöne aýdym söz berip bermedik ýerimde heniz ýokmy kady? Eger söz berilse berilýär. Ýöne bolup bilýär, mysal üçin guruluşyň wagtyny biraz bu dograk çekýär, bu da
doğru düşünmeli. Aparatlar bassan aydın çıkan ok, ilham gelmeli, yazmalı. Bizim bakım etso bilýäni de ortada aydın çıkarımda her aydymy şey gowy bolsun, hit bolsun ýa-da bir meşhurluk kazansın düşünjesinde ýazýar aydymy. Bizim buna köp piňiz bilýänem dersiňiz biz ýazyp çıkarmadyk aydymlarymyzdan kän. Ene şu wagt ýazyp otursak hemmemizin gowunymyza ýaraýa, ertesi gün soňky gün ýene diňläp görýär, ay ýok, däl. Poz ýaşalaydymy. Ene kän. Şolaydın kän şaýat hem bilýän twist. Men şaýat. Fenem sen dowigim bilýän, meli senede bolu näçdan. Numma şonu ýaly. Şoýda menen bir zat bellek geçeýin, sen ýatdan çykan aýdymlaňyz. Kän men köpüsini bilýän ýöne şoň içinde has gowy we özüm üçin, diň özüm üçin, halkyňam gowunyna ýaraýa 100% hit toly. Demir tiken aýdym. Bil şon diýsem men bildim şu var. Men kän haýat etdim de ony. Haçan çykýar şu kamera feredip söz berýärdi. Ene näfan dostlar ýene bir sapar gaýtalýar. Diýmän ýene bir sapar gaýtalap aýdyň şuny. Bizde ýazylyp çykmadyk aýdymlaram bar. Sebäbi biziň bu komedia şowyň esasy kadrlarynyň biri her aýdyma ähli topormyň ähli agzalary bolýar diýmeli. Eger kimdir biri bolýar diýmese şol aýdym durýar, pauzada durýar. Ya täzeden ýazylýar, ya başga aýdyma geçilýär. Ene bu komedia şowyň esasy kadrlarynyň biri şu. Ol men moloyun ya meylis bolsun ya Serdar ağa ya twistler dowik tapaw diýok. Bir aýdym orta goýulýar ýa-da hemmemiz diňläp şoňa bolýar diýsek ondan çykýar aýdym. Ene sen diýen aýdymyň medil şonu ýaly. Men şo ýadyma düşenok ene kim ay borlay diýdi şol aýdymy. O şonu ýaly aýdymlarymyz kän aslında. Edil olaydym ay borlay diýip bolan okçyndan gowaydym. Bir tutmadyk ýer badyr birine. Onu şeýdi we galýa. Orada da Filya'da galya geçip gidilýär, nikah geçip gidilýär. Nu bilen bakam şu ne käme hal bir aýdym döredena dowamly işläp durur oğlumyň hemmesi tuğlamy gussat. Her kimin bir ijaýasy bar, saat bar gidip dur, goşgular heňler dowam edip dur. Bir duran ýerinde duramdy. Ene herekete dowam diýär. Şolar herekete dowam bakam gidip otyr. Gidip otyr. Düşündüm siz kän studiýalar, kän adamlar bilen işleşýäňiz we ýöne şolaň içinde işleşmesi iň kyn bolan haýsy? Kim? Ene menden sonra saňa men üçin iki adam var işleşmek gaty kyn. Biri Süleyman Espiter. Süleymandan salam aýtmasam bolan. Sebäbi Süleyman bilen biz işlämizde bir gaty jedelli işleýärdik kimden oglanyň hemmesi şaýatdyr. Tögüşümizde jedel edýär. Nazar togawlat çykýardy doğru. Şo jedellen esasynda pikir alyşyp döredilen aýdymlar gowy netije berýär. Gowy aýdymlar dörýär. Onuň üçin men Süleymana bir tarafdan sağ bolsun ama aýdýar. Täbit köşüp pikirler hemişe gowy. İkinji adam men üçin ene Dowik. Dowik hemmezem Dowik diýär. Sebäbi Dowik şeýle ınjyk harp söz heňme gowunna jaý bolmasa çykaran ol. Golus goýanmy? Golus goýanny da aýdym ýazyşamydy. Esasan golusda men kösenýän. Ene näýlem bol adam paky bir özüne gowun ýeten bolýar da. Ama bildiren sen kim bolay? Bolmaz ýa, aýt bolmasa bolanok diýär. Onu diýär de kompýuterde düzelýär. Bolanok diýär, özüň kolmaly. Ene aýt saňa da şey diýär, saňa da diýär. Maňa da diýär. Ağam diýär, ya şunu ýazmaly diýär, ya bolmaly ýa aýt diýär. Kyn doýup, işlemek ýöne sag bolsun, gaty ustat, o netijeler berýär. Ene gidip otyr aýdymy, kofe aýdymy. Godan öte aýdym özü biziň köýüne 5 saat goýdyk şoň golasyny. Şon ýaly ınjyk bir inçe eleýär meseleni. Şu inçe eleýän üçin bu zatlar dörýär şu bolanyň. Bu durmuşda görseň de on ýalyk däl ol. Şeýle gürleşip dağda oturýan. İş ine şunu ýalar bolýar. Dostluk gatnaşyk bir başga da iş başga da işte ine harfine oşuyor. Seriozny. Garamasaň işine bolanyk. Dowik atna oğlanyň hemmesem şolar ýaly. Men şu toparyň şonsuny goýýar. İş bolanda dostluk yüz görüşme ayrılýar. Yok, hova. Käy wagtlar şu aýdym ýazyp oturýar. Söz nime diýen ýermeden bolýar, öýkeleşen ýermeden bolýar. Soň ýaraşdyrýansam kimdi? Kim? Her kim Serdar aýdýar derdi. Ýüzüm jaňa de bir, otaýdan jaňa de bir ýanyna gelýär, onu gelmeli, düşünüşmeli. Onun gelmeli diýen bolyp. Bir sözüm düşünde de. Ay bolýar da işte. Tödalaşýan ýer bolýar. Ne sahnaň arkasynda bolýan da siziň bilmeýän zatlaryňyz şu. Näçe söwüşülýär. Söwüşdäl bu, söwüşdäl. Düşünüşmeli. Tödalaşyk diýär. O sebäbi
bizim toporumuzun her bir agdasynyň aýdymsazy, dörejiligi bolan garaýşy, ýoly başgaça. Eni her birimiziň garaýşymyz başga bolan soň bizim bu komedia şowumuzdan köp janrlarda köp türlü aýdymlar çykýar. Ýogsa hemmemizin pikiri bir bolsa-dy, bir gurul aýdym bolardy, diňe. Ene bu komedia şow şeýle köp türlü. Ene ýani iki adam bilen işleşmek kıyın. Yana bir Süleyman yana. Yine şunlar işleşmek kıyın olsa da Gowzat döreýäniň misaly yine ýakynda Zäherli bal atly aýdym döretdi. Musa Can var, Süleyman Espiter var. Üçüýümizin duwedy boldy. Ana Musa Can'a gel Musa. Hello. Ana sözüm üstüne geldi böyle. Wa aleykümselam Musa Can şu pursatdan peýdalanyp saňa da soraw ber galaýyn. Senin Türk aýdymlary aýdýadyň, Türk aýdymlary cover edip aýdýadyň. Şu adam Zäherli bal diýip aftersk aýdym çykdy. Ne Dizet, Espiter bilen trio. 3 ýol aýtdyňyz. Indi senden gelecekde Türk aýdymlara garaşmalymy ýa türkmen diline aýdymlara garaşmalymy? Bu sorağa men jogap beräň. Kakafy. Musa Kakafy. Awa Musa Kakafy tana orada kan tana atdylar da. Şu wagt bakamyda şo toparmadan agdy bir oglalar bol. Musa Jany proyektlamady bar. Türkmen diline de aýdymlar bar, türk diline de aýdymlar bar. Olum näme başda Zäherli bal aýdymam zakady indi serdaragy geçirdi bize. Bakamyda şoň ilkinji ütköş zakasy öýdümi? Bakamyda şo zakaz berdi. Proşle diýip zakadan 6 aýda çykdy da ýöne normal. Şol aýdym mara, ne dogry aýdy. Bizim tarihimizde ilkinji sapar Bakamyda şo zakady berip proşny çykardan aýdym şol. Onu Serdaraga zakady berdi. Tanşyty bilen 6 aýa çykýan. Tanşyty bilen 6 aýda çykardylar bilemok. Ne tanşyda bir hep ne çykarýarlar şonu bilemok aýmyn. Ya, değişen gowaydym boldy ýani. O gowy aýdyma söýüyor. Mene haladym dogry. Onu gelecekde netip bolsa öňümizde proyektlerde Musa Jan'dan gowy duetler bar, gowy täzetler bar. Ben pursatdan peýdan ýene bir zat aýdaýynmy? Ýakynda ýene bir zakar geçirdi Serdaraga. Musa Türk dilini aýdym ýazmalydy. Ödüm sen bilaý diýäň diýe. Aýtsak diýip soran sen aýdýaň diýe. Ene zakar. Aýtsak diýip sorasan bolmaýar da orada magasy bol. Orada. Ene ýakynda netip bolsa Musa Can bilen türk diline bir aýdymak garaşyň. Netip bolsa ana täzelik. Musa Dizet duet türk diline. O da soň ýöne bar, olaýma trio 4-5 duet. Kan egleteler köpel ýa adamdan. Adam hoş ýaýdym. Barbeýna maýky. Kerimcan ruhsat bersem studiyada Musa Can bilen biraz işimi de şon dowam eder. Tamam, Ha, şon diýeni. Barmy? Wagt puludur ya. Bu görýänleň şun. Bu görýänleň şun. Türkmenistanyny birinji rewaýdan senmi? Maňa seretmä mene däl. Kerimcan bu soraga men giňişleýin jogap berýän. Täbi köp tesirlerde, kommentarlarda başga da kän ýerde şu soraw kän gabat gelýär. Ine men giňişleýin jogap berýän we sen kelläňärki soraw bir aýry. 2001-nji ýylda Magtumlar Naky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň talibi bolmak bagtyna eýe boldum. Bizim okuyan döwrümizde ýani 1-nji kursga bizim professor mugallimlerimiz hatta uniwersitetiň özüm taliplerdiňe bir oku tarapyn derler. Okudan daşary mysal sport, aýdymsaz, tans ýa-da başga urlardan kämilleşmegimizi talap edýärdi. Yani talip bir ugur saýlamaly ya sport ya aýdymsaz ya kitapxana şonu ýarlar. Şu döwür men özümçe aýdymsaz uguruny saýladym. Aýdymsaz uguruny saýlandy 2001-nji ýylda belli bir okuw döwrü başlandan soň şu 1-nji kurs talipleri bir çykyş etmeli. O döwrüm bizde uniwersitetimizde studiýamyz hereket edýär aşagda. Bir elbette nesibi işidir. Men şu taýda aýdymsaz uguruny saýladym we ýagmyrlar atly aýdymy ilkinji sapar 2001-nji ýylda uniwersitetiň sahnasyna ýerine ýetirdim. Indi sen soraňa jogap şeýle. Men 2001-nji ýylda aýtdym, 1-nji türkmen rapi. Eger 2001-nji ýyldan öň türkmen dilinde, ene dilimizde rap aýdan bar bolsa, elbette olar 1-nji rap aýtdy bolýar. Ýöne 2001-nji ýyldan ýok bolsa, ene menki 2001-nji ýylda
Men bilsime göre 2001-nji ýyldan öň rap ýok. Gönşül rap diýip aýdylanýok. Ýöne elbetde bu atawa çargylygyň aýdymma, sen görme ýokdur goýdum meni sen armana diýdim maňa sen diýwana sen girwana. Mähri Cemal. Edil rap ýaly ýöne gönümel rap diýip aýdylan 2001-nji ýyldan öň ýok. Men ýaňky diýişmýäri. Eger 2001-nji ýyldan öň türkmen dilinde, ene dilimizde rap aýdan oglan gyzamyz bar bolsa elbetde şolardyr. Ýöne 2001-nji ýyldan öň ýok bolsa, ondan ene Sen apravdaniýatyny oýýanda. Apravdaniýa däl, boş bilinmän galan aýdan badyr diýär. Apravdaniýa men aýtdym diýmek däl, düşdüňmi? Ondan öň boş 2000-nji ýylda bir aýdandyr. Onu boş estilmän galan rapçylar badyr belli däl. rap aýdan badyr elbetde ene dilimizde türkmen dilinde. Türkmen dilinde. Hawa Türkmenistan. Rap aýdan, näme türkmen dilinde rap aýdan. Ene sen soruň jogap şeýlerek. Alma Pro, Apple marketine değişli olan hemme datlar, akıllı gadgetler ve aksesuarlar, kolonkalar, mikrofonlar, nauşnikler ve beyleki audio enjamları, toklu tigirler ve karting üçün toklu maşinler bundan başka da täze texnologiýalaryň hemmeti berdi. Alma Pro, en önamdar texnologiýanyň salgysy. Magazinimizde hoş geldiniz. Biz Bakamedia Show'un aydımlarını bilýär, poçerkyňyzy bilýärsiz. Şeýle bir manily, söze bay tekst ýazanyňyzda çuň gazyp ýazýaňyz, ýöne aralarynda ýeňil aýdymlarym döredýäňiz. Kerimcan, ýeňil aýdym diýip näme düşünýäň sen? Ýeňil aýdymlar, mögtümleýän aýdymlar da, wagtlaýan aýdymlar bara, şuwa başgalar hem ýazyp bördüňläp bör, şolaryň içinde sizinkiler hem siziň poçerkyňyzy bilýän, siziň hem aýdymlaryňyz bar şolaryň içinde. Bakamedia Show'dan dören, Bakamedia Show logo dören aýdymlaryň içinde ýeňil aýdym diýen aýdymlar tekstini okap ya sözlerini gowalyp dinläp gördüm Kerimjandan. Ýok, ony biziň hemmene tomaşa edýän tomaşaçylarymyzam halkymyzam şolar ýalyp pikir edýänler. Onu men ýaman belläp geçdim Kerimjan, şu ýa-ki ähli döredilýän aýdymlaryň içinde oturup ýa-da söz oklaryny hatda bir hikaýa düzülýär, senariýa ýazylýar, bir kino gödüňe getirip. Düşündiňmi? Edil şonu ýaly ýa-ki şo ýeňillýäniň teň şadýan aý şowkuny aýdymlar diýende, şolaryň içinde de bir hikaye bardır. Şonu goýup söýlerini okap dinläp gördüm. Dogry da Martin. Ene men sen aýdyp bolýarsan garaşaýyn diýip aýtdym da. Sen ýeňil aýdym diýmek, misal üçin näme men bu aýtdygyny kabul edemok. Bizde ýeňil aýdym döranok gelince. Sen ýeňil aýdym diýip gözüňe tutýanlaryň sözüni düşünmän, dinlemäni şeýle bulakdan geçirýän aýdymdan bolup biler. Ine ferdalara dogry aýtdy, sen bizden dörýän aýdymdan ählisiniň tekstini, sözüni çynyň bilen okap ýa dinläp, ünsep dinläp gördüňmi? Ýok, edil olan tekstini ünsep dinläp görmek ýöne şolar çalt meşhurlyk gadanýa we halkyň diline bolýar. Ine Ferhat, bu sen diýen meseleni biraz açyp aýdaýyn sana. Aýdym mysal üçin islega görä döredilýär. Kämahal. Halkym bilen döredilýär, den islega görä. Ine şu döwre wagt aýdymlar, mysal üçin trendler näme? Mysal üçin sana näme bersem, sen dinlersin. Diýip kän bir matematik hasap ýaly köp hasaplar geçýär içinde. Ine sen ýeňil diýip aýdan ýa ýeňilliýdiň ha? Sen mi gowulma diýdiň? Doğru verilmedi. Bağışla. Ýöne men diňe seňe diýen dadyn gowy dogry diýip ama turmalylar, men öz pikirim ol. Dogry, inferat ýeňil aýdym bolanlar, sen pikirimde ýeňil aýdymlar dinlemesi ýeňil içinde kän köçe dili, ýani düşünükli dil ulanýan aýdymlar. O da köp aýdymlar SPT-niň diýişýär, ýomaklar ýaly aýdymlar, ýomaklary bilýärmi? Bilýän. Men gowy, men eýle. Gözüňne çakdyň çüýýär. O, edilýär. Ene şon ýaly aýdymlar bar. Muny, mysal üçin şon ýaly aýdym talap edýän adamlar üçün ýazylýar. Ýöne sen pikir et, elmudama, agyr aýdymlar döretsen, sen men dinlemezdim. Ene şu wagt men näçe aýdymyzy, bu komensyon näçe aýdymyny bilýän senden sorasam, sen ýokma şu ýeňilýän aýdymlaryň atlaryny aýdarsyň häzir. Düşünýärmi? Ýeňil aýdymlar däl, ýeňil däl. Ýöne talaba görä dörýän aýdymlar. Düşünýärmi? Ýeňil däl. Ene men sana maslahat berýän, şonuň tekstini oku, şonu düşünersiň, ýeňil aýdymmy dämi? Laýyk ýerde şu. Siziň konkurentiňiz barmy? Biziň konkurentimiz bar. Kimler?
Bizim konkurentimiz, bäsleşimiz, ilki bilen özümüz. Bizim bäsleşimiz özümüz. İkinci bäsleşimiz bolsa hak ustatlar. Sunuty hakkı bilen doğru yerine getirýän öktöler ustatlar. Ine bizim bäsleşimiz şolar. Hak ustatlar, respekt, könemek dep bir hadmal çıktı. O. Şol ýaly. Bätleşik bolsa gowda. Her bir işte de bätleşik bolsa öňe gidişlik gadanylýam hadýan, dogry däl? Bäsleşik. Münasip bäsleş bolanda ösüş bolýar. Her kime münasip bäsleş algy bolýan ýetler. Her aydymlaň başynda Bakamedia Show anons var. Şoň maksady näme? Bakamedia Show anons. Elbette bizim döredýän aydymlarymyz after aydymlar, ýani after bar aydymlar. Özünde degişli aydymlar. Ya bir ýerden göçürilenler, ya bir ýerden meňzedilenler. Hatta fehel meňzeşik baramyzda biz köp aydym çykaran bu kemp krediyasiýon üstünde. Indi Bakamedia Show anonsuny, logosyny goýmamyzyň baş maksady biz şu döredýän aydymyza biz topor bolup jogap berýärsiňiz. Şol aydym original diýler. Ondan şo bir Bakamedia Show möhür da Düşünün. şol aydyma möhürmizi goýýar. Diýmek, şol aydym aradaky ähli bir hili döräp biljek soralarym diňe bize berilýär. Aydymça däl. Onu size şeýle sorak. Bakamedia Show anonssuz ýöne siziň aydymyňyz şu Bakamedia Show laboratoriýany bilýän näme aydym çykarjagyny. Şu anons ýok, ýöne aydym sizinki. Şolar näme? Indi bundan taýşym 4-5 ýyl, 3-4 ýyl öňe alyp görsäk, indi Bakamedia Show anons aslında bady şu topormyzyň awzy birlikde alan karary. Bizim aydymlygymyzda Bakamedia Show anons bolaýmaly. Biz bilen işleşmek şertlerini birem şol aslında. Ýöne bundan bir näçe wagt öňdükän üst berem wagtyk şo, mysal üçin käbir aydymlary aydymçylar berýär, o da aydym çykýar, soň görýär Bakamedia Show ýokdugyny. Ondan sonra näme üçin beýtdiň diýip, ay ýadymdan çykdy, ay bola ýadymdan çykdy diýen. Diňe öňdäl şu wagtdan bilýän men şol ýaly aydymlary. Şu wagtdan ma 3 sany aydym bilýän men şol ýaly. No, ne? Diýäňmi Kerim? Elbette bizim şertimiz şo diýip aýtdym, ýöne käbir aydymçylar men ýat geçirip pes bolaýmasa ýatdan çykarýanlar. Ýatkeşlik meselesi. Şey diýip Ýatkeşlik geçirýär. Ýöne ýatlaryndan çykda Bakamedia Show'un poçerkyny mena bilýän. Belki sizden bilýänsiňiz kommentariýada belläp bilýäňiz ony. Sağ ol. Inni siziň pikiriňizçe bir aydymyň meşhur bolmak üçin, ýani hit bolmak üçin şol ahlasa baglymy ýa nesibämi? Süleyman ahlasa bagly ýa şoňla radylaşýarmy? Men Süleyman bilen bu meselede radylaşamak. Süleyman radylaşamak sen bilen. Sen de näme pikir edýän? Men taňa başgaça düşündirjek bolup görýän şu meseleni. Aha. Öýüňde ýatyp mysal üçin ay nesibe derlay diýip ýatsaň bolanokda şol ugurda ahlat etmeli, azap çekmeli, dogry dämi? Ondan şondan soň boljak netije nesibe bagly bolýar. Düşündiňmi? Ahlat birinji şol ahlat gerek mi diýen? Ahlat etmän öýünde ýatyp an gelmän mi diýip ýatsaň bolmaýar da. Düşündiňmi? Ondan galan sen ahlat etdiň, ondan galan nesibe bagly. Men kırım şahsy pikirim dogry dämi? Menem şu barada şahsy pikirim aýtaýyn. Mene Süleyman men bilen radylaşmany bilerse. Süleyman ýanymyz esbiter. Ho, Süleymanjan sana Ortal maslahatlaşdygy da ýa çağamam. Mene feredim. Mysal üçin biz aydym bardy, gurlaşyp otursa. Bir aydymy iň gowy ýagdaýda ýazmaly, iň gowy ýagdaýda. Iň gowy ýagdaýda ýerine ýetirmeli. Iň gowy eşigi geýmeli, iň gowy klipçisi bilen klibe düşmeli. Ene şu 5-nçisinden iň gowy ýagdaýda mahabatlandyrmaly reklama etmeli. Ene sen şu punktlaryň iň gowsyny elimden geleniň iň gowsyny edýän bir işin 50 götürme. 50 götürme nesibe barmy? Ene mysal üçin biz bir näçe aydymlar bilýärsin, ustad oglandan ustad studiýanyň döredän aydymlarny. Bizim ölçegimize göre şu hit. O aydym biz halyat ýöne hit bolman gal. Halk kabul edilmän galýan ýerler bolýar. Ya belli bir derejede ýa reklamat ýetmän galýan bir mahabatlandyrmaklar. Ene şu nesibe işin 50 götürme. Sen elinden gelen iň gowy zat etmeli. 50 götürüm bolsa nesibe.
Men aşyla pikir edeyim. Inni gepleşigi jemlemäkek, bul gepleşige degişler, bul men öz şahsy soragym. Şu bakameje şoň döredýän aýdymlary, ine şuň bir aýdym taýyn bolsa şonu çykarýaňyzmy ýa bul aýdym Tomsonky, bul aýdym Guýdunky diýip şonu ýaly raspysaniýasy barmy? Kerimcan sen bedin bar salymady biljek bolýar bamaým. Şeýle de näçe sıra açdym bu. Yekemedia show diýip studiýa açsak. Yekemeje şoň. Ine Ýok, bakameje şo, baka menen Baýgelif Kerim. Baýgelif Kerim. Normal ýa-da. Baýgelif Kerim show diýende. Ha. Kerimcan soragyňa biz ine şeýle jogap bereýin, eger sezara garşy bolmasa. Ine bizde belli bir plan bar. Mysal üçin ine şu wagt Tomsa çykjak aýdymlarymyz bar diýip dur, taýar dur. Ine güýze çykjak aýdymlarymyz taýar dur. Biz şu wagt täzirlen soňuny işläp otyrys. Ine şu aýdym şu gün döredip şu gün çykarlanok aslında. Öňünden taýar durýar, ýöne çykarmaly wagty ýakynlanna. Mysal üçin mahabat üçin video düşýär, mahabat reklam edýär. Ýöne çykarjak aýdymlarymyz bizinki 6 aý öňünden taýar durýar köplenç. Ýöne şu günde biraz wagt ýok. Bizim ýa-ni toýlar, konsertler. Yani umman iş prosesimiz şolar ýaly. Öňünden taýar durýar aýdymlar. Düşündüm. Boldy soraglymda şulardan ibaret gepleşigimizde men jemleýär. Öz pikirlerinizi tesvirlerde belläp bilýäňiz ne? Bir näçe mys-mys bolup halkyň arasyna ýaýrap ýören ýalan maglumatlar barada köp zat bildik bugün. Ondan hem gepleşigimizin inniki sanna kimi çağırmaly bolsa, kim arada ýalan maglumat zat bilýän bolsaňyz, şonu tesvirlerde belläp bilýäňiz biz bolsa gepleşigimizin inniki sanna çenni siz bilen sagollaşýar. Bu görýänler çyn biziň bilen galyň.